Äriň bilen gaýtma diýsene, özüň gaýt. Tirkemäň yzyňyza. Geçen ýyllar hezil edäýýädim, ýeke özüm bolup öldüm, elem tagt bolup ýöne diýeni. Delje zat görseler, şoň yzyna düşüp gidäýýäler ýöne. Ýaňy giçlik zym-zyýat boldy. A gyz nirä gitdikä diýip barsam, deňziň daşynda ýöne ýaşuly bolup dur. Myrat aga-da öňlerinde. Şu giçden soň suwperleri gyra çykýamyşynlar. Bir ennamlyjasyndan birini tutup bolmazmyka? Bularam yzynda somsaýak ýaňkyň. Onynça aňyrdan bir peri göründi men ýaly üýtgeşjek zat. Şu ýaňky Myrat aga bir aýdym aýdýandyr şuny görüp. Agşam ýanyňa baraýynmy, heh! Garaja gözüňi göreýinmi, heh! Perem gaçýa, waý ýaşuly nirä gelýäňiz? Men suwda ýaşaýan-a. Aý gelin tapawudy ýok, suw bolsa-da bararys biz. Aý gelin onnoňam bir hili çekinýän bolsaň, men şujagaz otelde ýaşaýan, hada wizitkam giçden soň aýlanaý. Sotowaýam ýüzünde ýazylandyr. Bir seretsem bir ýaşuly aňyrda otyr. Hek biziňem solpymyza bu gün üýtgeşjek zat düşmezmikä diýip. Aňyrdan bir üýtgeşik peri göründi. Eý, dälibaş, dilleräp deňze çykasyň geldi seň. Gözleriňi ýalpyldadyp balyk tutasyň geldi seň. Hä, düşdi öýdýän diýip ýaňky seretse-de, weý, üýtgeşik per diýenimiz gazelina ýolda. Aý, ýaşuly, şu deňizden çykjak periler bolaýsa özümiz çedir, bolmasa ýalňyzça-da ýokdur. Ýene goh bar. Seretsem aňyrda Gülşirin bir delfin tutupdyr. Eý, aýdyşymyzy diňleseňem diňlärsiň, diňlemeseňem diňlärsiň. Diňlärsiň sen aýdyşygy. Aý Allajan, Gülşirin jan, men aýdym aýdybilemok-a, tona-da düşemok. Kim tona düşüp aýdym aýdýar, diňlärsiň. Onynça o taýda oturan ýaşuly, Aý, inim, delfin, şu Gülşirini diňlemeseň aldyrmaz şu. Ýaňy Arnagylyjam aýdym aýtdy. Janawer çülenler-ä çydaman suwda ýaşaýanam bolup gury ýere gitdiler. Sen diňläý şu gelni. Bular aldyrmazlar. Şeýdip başagaý onynça aňyrdan meňki görün, gör bolup gelşini, gör görüň bolan bolup gelşini. Suwdan gelýän-dä. Gelibem meni öwüp başlany. Şuňa serediň. Ýa. Gör, aýallar seret muňa seret. Haý, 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 haý. Ogulşeker, sen asyl bärdemidiň? Hawa, şu ýerde durun. Haý, tüweleme. Täze alyp beren matamdan eýýäm haçan köýnek dikdiräýipsiň-ä? Waý, şu gün dikindim. Ýene üçüsini berip gaýtdym. Tüweleme, tanar ýaly bolmansyň sen-ä. Sen Ogulşeker üçüsini däl, bäşisini dikdir. Hä, şu maslahat geçýänçä Her iki sagatdan täzesini geý. Hä, sen oňa mynasyp ahyryn. Şeýlemi? Biz-ä köýnek dikdirýärler, özlerem aňyrdaky perä seredýärler. Bor, bor, kaka, dikdiräýerin. Gowy gelşipdirmi köýnegiň? Hä, gaty gowy gelşipdir. Ýaşlygyň ýadyňa düşüp durandyr. Gowy aýtýan-a. Dogrudanam şu köýnegiňi gördüm weli ýaşlygymyz ýadyma düşäýdi. Hä. Hol ikimiziň ilki duşuşygymyz. Waý, goýsana. Ýadyňa düşýärmi men o wagt Ekereme gatnap işleýärdim. Hawa. Burawda. Hawa. Aý ynha bir gün diýdiler, Haý ýigit seni öýerjek. Bir gyz görkezjek, yzyňdan barar synlada bakaber diýip. Hä. Ynha menem işläp ýördüm welin, geldi bir gellejesi bile bir eýjejik zat. Waý. Menem muny synlaýan, munuňam zatdan habary ýok. Haý ynha bir eýjejik kişmişjik ýaly bolup dursuň-da Waý keýwany. goýsana. Şu Ekereme gatnap işlärdi. Ekeremde burawçydy. Hepdeleýin burawa gider. Aňyrda-da buraw, öýde-de buraw. Aňyrda-da buraw, öýde-de buraw. Baý burawa gidendir-ä. Şu ýaňky meni getirdiler. Türk janym-a, zatdan habarym ýok. Gelnejem getirdi, düýe sagardym men o wagtlar. Hä, ýaňky yzymdan baran maý aýtýan. Hä, ilki göreniňi aýtjak bolýan. Berekella. Ynha bir üýtgeşik düýe bar diýseler, geldim, şu düýäni görkezjek bolýan ekeni. Şu gelip seretdim welin, ynha atyň üstünde bir goç ýigit döşi gapak ýaly. Ýüzüniň ýarysy göz bolup dur. Waý murtuny! Şeýle. Dört sany gelin asyl-asyl bolsa-da aşak gaýtmazdy. Obaň gelinleri baý murtundan asylandyrlar-a. Ýadyňa düşýär? Hä, düşdi ýa. Neme, keýwany diýýän-ä. Hä. Şo wakalardan soň uzaklaşdyrmanam toýa toý tutaýdyk onsoň. Goýsana, uzaklaşdyrman diýip, üç ýyl, üç ýyllap yzymdan ätdiň, sergezdan bolup. Bu geler, taýmyllyja gelýändir. Bula suwuň içinde, menem kenarda, aňyrda durun. Şu suratym suwa düşýä. Gultuna-gultuna seredýä. Men aşak düşemok-da. Şu her gezek ýany balykly gelýä, balygyny bermän ýene yzyna gidýä. Her gezek balyk getirýä, ýene balygyny yzyna äkidýä. Haý, Ogulşeker, neme-dä, sen ownukçyl bolmansoň, her sapar şu ulurak diýip bir balyk tutardym. Onam şu kenara getirip seni görýände kiçiräk görermikäň diýip utanyp ýene yzyna äkidýän-dä. Wah, ýogsam el açykda. Şu öýe dagy bir hurşluk dik goýun getirer bol goýun bolup ne goýun her guýrugy şemşadyň guýrugy ýaly ýöne maýmylla. Göreňde iýmäge dözer ýalyla janöwerleri el açykdyrla tarhandyrla. Sag bol keýwany. Onsoň ol ilki agşam ýadyňa düşýämi? Aý goýsana. Garal aýdan gijäň. Goýsana ýok zat tapýa. Heý o gijede ýatdan çykarma. Waý şaňňyrdap otyryn gelinler. Titräp. Iki sagat geçdi, bu hazan gelenok. Dört sagat geçdi, gelenok. Daňa golaý ahyr turdum ýerimden. O wagt bunýar näme şarňyldap duran jaýlary barmy, hütdüjek jaý, ýorgan keçede dykylan, diňlenmesin diýip. Şu onda-da portoçkany açyp seretdim welin, hon ýaly ýerde. Hakyt küşt depýär ýanynda-da bir gelin şun ýaly gulak halkaly. Ýaňky murtam ýaňky gelniň biline çolaşypdyr. Bu murtuny aýyrjak bolýa, o gelin sypdyrmajak bolýa. Ol aýyrjak bolýa. Garaz şeý diýip halas etdim. Şo wagt seň gazalyňy eşitdim men keýwany. Şony eşidip onsoň gaýtdym yzyma. Waý gazal çekerdim-ä. Ýöne şu gazal çekmesine çekýäň bolşy heňden çykaýýaň çykaýmaňmada sen. Waý goýsana dogan haýsy adam aýdym aýdanda heňe düşüp aýdym aýdýa. Seň özüňem tans edende şeýle. Şuň bir gowy zady bar ruhubelentde. Şu tans etmän aýdym aýtmany gowy görýä. Özem meni bir güldürýä bir güldürýä. Şu gije üçde turup turzup güldürip güldürip ýanaşgan ýatyrýa. Şu gülmeseň ýatjak gümany ýokdur ýene üçde turar dördüň ýarynda güldürer. Şu gülüp gülüp aňkaň aşansoň onnoň ýatýar. Şu ýerik gelensoň-a hasam güldürip ugrady, deňiz täsir edýärmi näme? Hä, gazal aýdaýynmy, küşt depjekmi? Aý, şu heňden çykmasaň-a bir zat edäýmeli keýwan. Men arasynda heňe düşerin. Seň özüňem tans edeňde şeýle. Heňden çykýaň, saza düşüneňok. Ýöne gowy zady saza goşup hemme kişi tans edibilýär. Ýöne saza goşman hiç kim tans edibilenok. Men onda gazal aýdaýyn, senem şun ýaly toý gününe bir küşt dep-dä. Ýöne keýwan şu meň herekedimi kowalaweri aýdym bilen, Bor. gazal bile, bolýamy? Bolýa. Ine men ýörite ýazyp geldim-ä. Hany onda başlalymy? Başla dogan. Hany gaýtma kak bir. Hä. Hyllalla janyma, hyllalla. Oglanlar goşulşaýyň sizem. Hyllalla janyma, hyllalla janyma. Ak çaryk atly akja gyza neçün geldiň ýanyma? Garaja gözüňi oýnadyba, otlara saldyň-a janyma. Hyllalla janyma, hyllalla janyma, göterim janyma, göterim. Hyllalla janyma, hyllalla janyma, hyllalla ja. Aý tüweleme tüweleme. Bäsdeşli gatnaşdyraý wallahi seni. Nätdi keýwany. Gül boldy. Şu gün şunýalak toý gününe aýdym aýtman tans etmän haçan aýtjak. Hä dogry aýdýaň. Mähriban ýaşulularymyz toýuňyz gutly bolsun. Toýuňyz toýlaşsyn. Bize şu ajaýyp toýlary sowgat berýän. Eziz Prezidentimiziň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun, mertebesi mundanam belent bolsun! Elmydama siz bilen toýda duşup duralyň. Toýda duşuşalyň. Sag boluň.